Salam qadarly vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Men dün şu Amerikanın Birleşen Ştatlarının Göz Departamentinin eden dakladynyň birinji bölümini sizin dikkatiňize hödürläpdim. Bugün şonuň ikinji bölümini terjime etdim. Häzir men size şonu okap bermekçi. Daklatda bütün bir ýylyň dowamyna hiç ýyly siýasy tarapdan ölümüň bolmanlygy habar berilýär. Oňa garamazdan diňe 3 sany esgeriň özara uruşanlygy sebäpli ölüm bolanlygy, ýa-ni öldürilenligi habar berilýär. 2020-nji ýylyň dowamyna ýitirim bolan adamlar bar diýip hasabat berilmändir. Oňa garamazdan olary diýeri görkezdiň diýen kampaniýanyň spisagine henide bugüne çenli 121 adamyň bardygy aýdylýar. Onun üstüne ýene 2018-nji ýylda 2 sany tutsuk goşulýar. Olaryň ady Kakajan Halbaev we Kemal Saparov bu memorial gullugy tarapyndan habar berilen şu ýerde görkezilipdir. Bu iki sany tutsuk student, ýagny talip ýigitler, ikisem Sankt-Peterburgda okuyan ekenler, şu ýerde dini ýygnaklary geçirýärler diýip şular ýaly döwlet agdarlyşyny etjek bolýarlar diýip üstüne güne ýönkölip şeýdi iş gozgalýar, hersine 15 ýyl kesilipdir. Adaty Türkmenistanyň tutsuk edilenleriň adwokaty ýa terjimeçe mätäçlik çekýänleriň isleg talaplary ýerine ýetirilmeýär diýip aýdylýar. Ýerine ýetirilýän ýagdaýynda da adwokatyň roly prokuroryň rolundan has pes diýip aýdylýar. Esasanam türkmen dilinden rus diline terjime edilen dokumentler gaty pes derejede diýip aýdylýar. Ondan şu ýerde türmäniň içiniň ýagdaýyny ýaşaýyş üçin gaty howply, gaty agyrdygy agdalyp geçilýär. Çünki öň oturup çykan bennilerin aýtmagyna görä türmäniň içine gaty erbet günäň bolsa da bolmasa da tehel bahana ırsarap azar berýän ekenler, urup ýenjip we şu ýerde bir agdalýan ýer bar, ýürüti Aslonka diýilýän eken ady. Şu ýerde jeza berilýän ýer ekeni. Şu ýerek adamlary salanlaryna tomuz wagtlary sagatlap günüň astyna durýan ekenler. Gyş wagtlary ýa-ni aýal gyzlary bolsa aýaklaryny soğuk tazikde su goýup oň üstüne buz atyp aýaklaryny şol buzdy suwda sagatlap saklaýan ekenler. Şol telefonlaryny $100 pul geçirýänçe şular ýaly edip gynýan ekenler, şeýdip pul gazanýarlar şo türmäň işgärleri. Şeýle de daklatda raýatlaryň ýyzarlanýanlygy barada aýdylýar. Mehemäniň işgärleri tarapyndan kanun bozup aktiv ýagdaýda adamlaryň ýyzyna düşýänligi aýdylýar. Internetler ýyzarlanýany, telefon dinlenýänligi, telefon üstü gepleşikleriň dinlenýänligi agdalýar. Daşary ýurtda okuyan studentleriň ene atasyndan ýygy-ýygydan sorak edýärler. Diýer döwlet gullugynyň işgärlerini, daşary ýurtly tanşlary bolan işgärleri işinden boşatjakdyklary barada haýwat atýanlyklary barada aýdylýar. Türkmen raýatlarynyň etlenlik daşary ýurt filmlerini görmeklik gadagançylyklary we döwlet tarapyndan saýlanan we diňe döwlet tarapyndan saýlanan filmleri görmeklik ruhsat berilýänligi aýdylýar. Türkmenistanda korrupsiýa garşy görüşýän garaşsyz institutlaryň ýoklugy aýdylýar. Türkmenistanyň
kanun çıkarıcıları yukarı çinovniklerin öz girdicisini deklarasiya etmegi talap etmeyerler değiller. Yani korrupsiyani yok etmeklik, yani korrupsiya karşı görüşmeklik için şular yani işler alınıp varılmayar değiller. Şeyle de olardaki bar maglumatlara göre antikorrupsiyon organlar dine yukarı çinovniklerden ve ulu yani köp pulaylayan biznesmenlerden, ulu biznesmenlerden pul meçverde pul talap ediyerler değiller. Yani bu idare bu ne demek? Bu antikorrupsiyon organlar işe giriyor haçanla yukarı çinovniklerden ve biznesmenlerden ulu meçverde pul talap etmek için ulanılıyor değiller. Doğrudan bu pul vымогательство денег değiller de Türkmençaydan da pul talap etmek has yumuşak geliyor tercümeden de. Aslında korrupsiya işgärleri korrupsiya işleri dine elitanın öz arasında konflikt dürenine qoğuluyar deyip bağdalyar. Hakikaten bu yani antikorrupsiyon organlar var. Şolar korrupsiyanın üstünü açmakta değerli özü kayta şu korrupsiyanı östürmekte ulu rol oynayarlar. Sebebi şu korrupsiya yani öz arasında prezidentin öz olsun tövrüğündeki adamların arasında söz alışmazlık yani konflikt dürenini ana şol yağdayda üstünü açanaklarda şu yağdayda iş qoğduğan bolyalarda. Yani şunu aytacak bolyalar şutaydı. Bağışlayan adamlar. Ayal gıydıların sürücülük şahadatnamaları uzulup verilmeyer. Yukarı vazifalerde ayal gıydıları işlemeyerler. Ve maşgalada bolup geçen zorluklar adati zada öğürlenliğini ağdap geçerler. Bu problemler gizli galyar değiller. Yani zorluğun pidası bulunur ya zorluğun pidası bulunur şu ecir çekenler ya öz hak hukuklarını bilmeyerler ya da öz canının huvatir ediyerler deyip aydılar. Hakikaten maşgalada şol zorluk bulunna oğlu olsun, gıydı olsun, ayalı olsun kim bulunna da şol maşgalada zorluk çekenler öz derdini aytmağa boğunu ısmaya öz derdini aytıp bilen oklar yüz tutmalı olana da şol barcak idareleri yankı organ işgärleri oları başka göz bileter ediyorlar ya işlerine qaramayalar. Eğer ayalın arasında uruş olana da biz eğer ayalın uruşuna katışamdık, özünüzü çözün deyip idina koy veriyorlar. Ondan köplenç ayal maşgala ya özüne asya ya özüne kastediyor ya gıydı olsa gıydı özüne kastediyor. Yani şular yali şol bir signal gelenne şol bağda önünü almak diyenler Türkmenistan'da yok. Türkmenistan'da köpçülük ya şahsi binalara barmaklık ya girmeklik mümkünçülüğü invalidler için yani maipler için çeklendirilen deyip ağdalyar. Hakikaten şu invalid maip adamlar köpçülük yerine baranlarına ya şahsi binalara baranlarına şolara girmek içine girmeklik çeklendirilen sebebi kalyaskada oturan adamlara yürüte yol ediliyor yukarı kalmak için ol baskançaktan minip düşüp bilmeyerler ana şolar yali zatlar gözünden tutulmadık deyip aydılar Türkmenistan'ın içinde idarelerde zaten. Bundan başka da maiplerden gelip koğuşan maglumatlara göre işe yerleşmeklik maipler için mümkün değil. Şeyle de işe girmeklikte diskriminatsiya ayrımçılık yani ayrımçılık devam ediyor deyip aydılar. Çünkü
Cinsi ve etniki yürülge diskriminasyası yani ayrımçılığı bar değiller. Daklatta şeyle de mecburi ýagdaýda diňe büdjet işgärleri dälle eýsem oba ýaşaýjylary yani gurçuk tutmaga mecbur edilýär diýe. Eliňizden arenda ýeriňizi alars diýip haýbat atýar ýa-da jerime töledýärler diýip aýdylýar. O şeyle de şu cezalandıracaktıklarını aydıp hayvat atýarlar diýilýär. Yine de halkara zähmet gurumalarının berýän maglumatlaryna göre maglumatlaryna esaslanyp Türkmenistanda önümçülükdäki bolýan betbagçylyklaryň sany has azaldyp görkezilipdir diýip bellenýär. Hakykatdan hem önümçülükde bolup geçýän agyr ýagdaýlar, betbagçylyklar, adamlar guruluşykda zatda işleýänler ýokardan ýykylyp özüni şo helakçylyga uçuraýarlar, oňragasy döwülip ýa her hili travma alyp bularam soň seredilmeýär. Aslynda şolar ýaly ýagdaýda bular uçuwda alınmaly. Edarada bolanmasa, şol betbagçylyk ýagdaý edarada bolanmasa, şol edaraň ýolbaşçysy şonuň ähli medisina çykdaýjylaryny tölemeli. Oňdaşyndan işde bolanlygy sebäpli şo iş edaranyň başlygy tölemeli şu zatlary. Ondan soň galy berse şo birinji kömekleri şo edaraň başlygy bermeli. Bu her bir işgär işe girenne kontraktyna şeýle hökman suratda gol çekip ondan işe girmeli. Aslında uly döwletlerde, ösen döwletlerde şu ýagdaýda kanun şeýle ýörýär. Inha qadarly watandaşlar gysgaça men size şu mazmunyny görüňerdim. Ýani dünkü sanap beren punktlarymyň her birine şol Goz departamentiň dakladyny durup geçipdirler. Şol her punktuna göre de men gysgaça size aýdyp berdim. Dogrudan hem hakykatdan hem ine Türkmenistan barada ine şolar ýaly zatlary şol öz web saytlaryna goýupdyrlar. Goz departamenti öz web saytyna. O web saytyň men linkini şu videoň aşagyna goýaryn. Ondan soň ýene de şol türme barada aýdylyp geçilenine has giňişirek aýdypdyrlar. Türmeň içindäki adamlaryň çekýän jebri nemesi barada aýdypdyrlar birim ýadymdan çykypdyr ona maýdaýyn. Şol adamlar koronadan zatdan ölenni, oňa pneumoniýadan öldü diýip aýdypdyrlar. Bu howsarlaryny ölen benniýleriň türmedäki ölen benniýlerin howsarlaryny jesedini bermänlikleri barada agdaly we bol ölen benniýleri şu ýerdäki Lewap vilayatynyňky eskerler jaýlapdyrlar. Şol vilayat Lewap vilayatynyň gonumçylygyny eskerler jaýlapdyr diýip aýdylýar. Eýelerini ýagny ýakyn garnaşlaryny olaryň jesedi berilmändir. O barada da aýdyp geçipdirler. Men şonu ýadymdan çykypdyr aýtmak. We şol jesedi berenlerini şonky ýanky garnaşlarynyň pul talap edýän ekenler de ýanky jesedi satýarlar. Göni türkmençe aýdamyzy şo jesedi öz garnaşlaryna satýan ekenler. Şol türmeň içindäki işgärleri. Onun şol satylýan ýanky jeset satylýanyny barada bir maglumat bar. Men şol maglumatym linkini men size şu videoň aşagyna goýaryn. 2 san link. Biri Amerikan Birleşen Ştatlarynyň şo Goz departamentiniň Türkmenistan baradaky eden dakladyny goýjak. Beýleki linkim şol adamlaryň jesedini türmeň işgärleri şo garnaşlaryna, ölen adamyň garnaşlaryna satýanlygy barada şo maglumatym şo linkini goýjak. Özüňiz okap görersiňiz. Bolýan watandaşlar hoş sağ olun.